Men sizden ya dedim, edýän işiniz ýok. Klient gelse de normal guruluşyp bara reklam edip tawar satyp bileňiz. Hana bir topar Zitex-el näme reklam edeňiz, he? Aýdynda maňa. Birje ýa çalışmak üçin bir-biriňize oklaşyp oturýaňyz, barmalar eski ýa çalışmaly, ondan başga işleriniz bilen edibermeli. Saat 6 boldy men öýüňizde näme? Bu diýede çen işleýär. Gelen kliente tekrar görkezmeli, Zitex görkezmeli ilk başta. Goni ştab tekrar gelenne boş giden adam bolmaly. Hukman birden haçak dwornygini çalışyp gitmeli. Sen näçe tamamen gurulap duran wagtym ýöne ýere seredýän, klient gelene de ýere sered düşündirýän. Bolanok o bolşuň. Näme öýüňde de şeýlemeýsen? Pes bäl oğlum nawaş. Sen näme? He? Maňa bak, men ýüzüme bak, men sana gurulap oturýan. Men näme üçin etdirýäňiz? Näçe men ýüzüme bakamam? Sana seretdiň başyk şeýleni. Bir gözüm size seretse bir gözüm iş başynda. Bolýar. My God. Maňa seret bilen ýatyro. Näme ýatmaly elinmi? İşe ýatmak üçin gellenok. Edýän işiň ýok, ýöne ýatyrsyň günni. Başyk dediňiz ýakymda. Golaň aýak bara baş. He, şeýlemi. Tapýan bakanan şumy teziňiz ýakym diýip, ene bular näçe ýatalagy onu? Olar siz dinlämek başyk şondan. Sen de istinläňmi? Bolýar.